يا معشر المسلمين اي الله في خمر ايمان و ادم لاردتر استحيوا من الله عز وَجَلَّ جل هدايدا اتنب يا شمال فوالذي نفسي بيده اني لاظل حين اذهب الى الغائط في الفضاء Mutaqani'an bi thawbi istihya'an min Allahi azza wa jalla. Ulu millet narekade, hedreti Abu Bakir Sittikhshan khutbadi vaydibdir. Ey musilmalli dibdir. Adam huda'idan utanib ya'ashasini dibdir. Ey jema'atlar dibdir. Allah bilin anditsi vaydiyan dibdir. Igir uydi, dedet shulli sunza isem, çöllü bir yerde sınca oturmağında gittim, ayak yolu gittim. Üstümde sakf yok bolsa, kuyunumi ya bir parçanı üstüm oklap sınca oturuyen, hudaydan utonu vet diyen son Bi ben nem, nem bi haya didir resim gelmiye deyiptir. Yoksa çöllü olsa adamın görmecek yeri olundan sonra günahkarçılık dedi, şeriat icazası var, bu bur, belli buru bur, görürün. Bur. bilme bir tuvalet бир bir servis behtaş diilin içi bolmasa çöllü olsa yeko cöydüm de ortam adam görmeyecek de olsa üstümü yani yani ben bir dat oklap otur yenniptir Allah'dan ton yenniptir bir benni nagat bi edip bir nagat bi haya diymesin nip yürüğümde Allah'ın azamatı çaykan yiyip de o Adam Hudaýdan artykmaz utany berse, ýa-ni Hudaýyň dostu dünýäniň alamaty. Mün içinde bir ilimler ba, mün içinde bir sirler ba, mün içinde bir aýlanmaz ýaly gurrüňler men siziň hyzmatyňda derman etip ýetireýin. Allah Taala Qur'anna näme diýe? Tebarak suresinde şatim meňe bilýän bolýar. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم إذا نام أحسن عملا خداي بذن استيار هاي أحسن عملا قوراق عملت يانغ أي جماعة خداي بذا أيت مانرها نرها هاي عمله كان عملت يانغ ذي كان عملت مك مهم دالها قو عملت مك مهم Allah yani Kur'an-ı Kerim'de ekseru amela deyiptir mi ya ehsenu amela deyiptir mi? Ehsenu amela. İtiyen amalın kuvvetsin deyiptir. İtiyen amalın kuvvetsin Adam Allah'dan utanıp, hey huday meni görüp duranır deyip, yerini yitirip amel etmege, şuna diyele ehsenu amela diyele. Emme kan amel kan, da düşmeyen mursun. Hamana doğru musulman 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 Emma adat amal etdiye, bir ya ogrinçe ya aşkara sadaqatsa bolsa, oqojuk namazda bolsa, içik birinin toyuna çekişik tabığı da bolsa, birinin qabrının adışşaqda bolsa, birinin bap yürük derdin dökçekde bolsa, her näme gurdun. Uwaq nasihat etçekde bolsa, bir adamı emir ma'ruf nehi munkar etçekde bolsa, mollasına ders öwretçekde bolsa, Allah gorup turandır, Hudaýyň razyçylygy bolsun diýip azıcık oturmak Allah için söyledi. Ondan çireyim, bay ziyaretine gidiliyor, bir bestame gidecek, bay zik bestame varacak, şarude ay keplerinden istifade etmeliler ha? Canlılar sağ keyifler, sultanın arifin, bay zidi, bestamin, adamları irşad edip, adamların yüzüne kalman, mert bolup, aydan kepleri, Bu Allah'ın azamatının beraberine aydın kepleri vardır ha olan. Sultan Bayezid Bastami midan doga den aydyanmış. sen qafingde ikizat bilen duronnurun yanmış. Biri edeni işim yoktur. Mena şu mahalleçeli doğurdurup ibade edenin bile maq diyanmış. Allah'ın azamatı kursağını girinne, edin ibadeti gözünü görünmeyemiş. Hudaydan öde uton yanmış da. Birine mollü ağlap doga edenne Hudaya mena edeni işim yok diyanmış. İkilencisi Hudaya senin tamam kendini yenmişti. Allah'ın azamati bulun kursağın ötüşünü Hudaya'dan hayatın erip ediyen ağzını geliyen münacaatları şey. Ağzını geliyen Allah bilen öğüdü arasında ay diyen kepleri Sultan-ı Arifin Hazreti Ba Bastami Kuddise Sirru İni Müslüman <laughs> adam İni yan kuvurrin ne Hudaýyň dostlara şu halal ýerde de Allahdan hayalar kenmiş. Hudaýdan utanýanmyşdykly. Şu gurrun men aýdyp duran, ýa-ni ogryň ha. Ogry otady ogrylyk etipdir peýgamberiň zamanyna. Onu ogrylapdyr, bir ýerik bar çaýlapdyr. Hiç kim görmeyen yal, hiç kim bilmeyen yal, Allah'ını yahtan çıkarıp, Hudaydan utanman, Allah onun Muhammed Peygamber aleyhisselamın kursağını kuyuptu, onun otada sahabalarının arasını cemdi eylam etiptu, bu oğru o çemedan ne oğurladi, onu yeni iyidin ne koyildi dip. Hudaydan oğurin adam zat başarmar, alem ya'lem bi anna yara, Alam yalam bi anna yara, bi anna yara, Allah gorttu bilmiyy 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 بأن الله يرى الله قربتو بأن الله يرى الله قربتو إني ين خدايين دوستلاري حلال يردد حيالر كاندر إما بتين مسلمان نعمة، يعني. بتين جيلين قيل أغل الله قررن نعمة. يعني. تمام مسلمان لنامه أموم لقد نامه يعني. أموم لقد مسلمان قناة شكوس الله دن حيالر ديرلار برمه Öldü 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 yandan öldü utanlar. Ewe hün huday huday gurtu bit nejir etsem nejir etmen qal öldü ya gözne olur ya derdim olur ya olur innam sandryandır günah etcek musliman adam qursoqi ila yegi da bolsa şu el uzat çok da bolsa şu bir haya şon bir <laughs> bir titirmek utonçlığa salmalla. Indi iki zatba köplerçe musulman gelin qız oğlanlar arasına ikisi hayan içinne ikisi ihtiva yol. Şonu aydıp tamam edeyim. Näme urrim? Köplerçe musulman erkadam venana gelin qızlar arasında haya ediyalar we şu edýän hayalar ihtivada. Bir näme köplerçe musulmanlar Gelin qiz oğlan hamanı bir yalnız günä etdi. O Hudaýdan utanyp bir haqiqat görjüňler haşlar. Müslüman na o yalnızypdyr edipdir günä geçdinni. Indi öýle namaz wagt bolýa, ikinde namaz wagt bolýa, dehri qyp namaz okuyjak bolýa, Hudaýdan utanýa, namaz okuyp bilmeýän galýa di. Allah'ın huzuruna durmağa ödedim utanıp diye. Ödüm bilmeyen şık bolup galiye diye. Okuyup bilmeyen Hudaydan utan üç gün 4 gün geçenle okuyan diye. Bir utanman yolu değil. Bir şeytana ağırlanmasın. Nametmel utansa Allah'dan utan ya güne geçiptir, ediptir de. Allah'dan utansa dehretin qılsın namazını okuyusun, ağla okuyusun. Son utanışlık ba namazlığın sünü ilk mennu. O şeytanın vasvasatı. Bir nämesden Hudaýdan uton ýerligi çyn bolsa, ýa-ni çyn ha. Ýöni Hudaýyň dostundan soranak, öz ýanyndan ödi namazyny etip berip "Men Hudaýdan hijalat çekýän uton ýan" diýe. Hudaýdan uton ýan bolsa, utonup, kelletini aşağı salyp, namazyny okysyn we namazyny çynnydy, Hudaý senden uton aglasyn. din gurrunyşy. Din, din tarikat we din şeriatynyň Hatta bir tofor evliya, Bur ulumalar varmıştı ki, ey cemaat, bir merdi meydarlar varmıştı ey Türk milli, ey sade milletti. Mescidin kapsından öldür giyirmeyemiştik bir de, de. Yani ne mi? Şu mescidi barik giyirivermeli la, şu mahalle giyirivermeli ha. Dur yemiştik bir adam giyirse de ruh izinden giyiriyemiştik bir de. Yürüyümü yarlıp bariya Allah'ın azamat kapsına mescidi giyirmeyi yok da aydın Uy bi bizürek öylerine ağram salp vasvas bolp näme çeksen diyersin ha yo o paqirli öz elini de çıqıp tur qursoqlarını yürüw yarılıp bar yala haya girip tur qursoqlarına Yan Hazret Abu qiyanatda çölle dotiqam üstüme bir zat oqlayan nimeyami oqlasa oqlamasa xuday onu görüw etdi Allah huzurunu bi edip görünmejek bolup etdi Yoxsa şu ussine zat da huday shon goriye, ussine oqlo mo adam yalanat as vo allah shon goriye. bir adam egin mashlo vo hoda, allah shon goriye. Owrotin ne goriye, ozin ne goriye. Emme gurrin shi bi edip gorimecek boliye. Hudayin bir edibli vendesi olp yasha cik boliye. Min gurrinden ken chikmayin, deslav qim misilmalin Men neyme. ettim, oham utanip, namaz oqimiyan. Namazin oqisin, otonsa Namazın izinden gözünden yaş aktırsın ya namazın içinde. Yeni bir Müslümanlığın, Cevan gelin kıyız oğlunun arasında iştivadat günah edenin sonra utanışlıktan et diye. Allah'dan utanıp et diye. O da şey, günah ettim diye, namazını da okuyuyen diye, tovbe diye, Allah'dan utanıp da ağlayan diye, bir kadar ağlayan, narahat aytmasy da dogry de onda açyk bolsun dip aýdyň ay hudaý men günäme geçmir men bitir ulqan günä etdim naumit bolup gelýän diýe ey jemaat naumit şeytandyr lanetullah musulman umidi wardyr bir paýyl qawhy ýelsa men şeytan gapdalynyň ýene men Allah kesip Yok sen ulu kon günü ettin. Sen hudaydan utan, yönü ezbiz utancın kem morsun, sen bir kova adamdın, atavavan kova adamdi, dedin kabrını dik oturanlar, huday sen günü en geçmez deyip şeytanımın yeni bir yolun ağlayacak bolya. Ağlanmayliyin şeytanın vasfasetinde. Naumi şeytandır. Güne ediptir, geçiptir değil mi? Allah'dan haya et ya değil mi? Namazını okuyup be değil mi? Cezmişsin, yani yürüğünün bilsin, نعمان الله رحمة من جناس من ألقان خداين رحمة ألقان مش جناس ألقان إل الله رحمة ألقان إلبت خداين رحمة ألقان إنه من ماري هم يا hem midahtan bidar mudam aglak gelşim min hukman cehenneme girer huday men gunemi geçmez dip min hayadan qırılıp bar yani bir istiva bir hayan haya utunmak doğru olacak bolsa şeriatı muafık hili olmalıdır Din Kur'an'a kök gelen hili olmalıdır. Neyin ki ödüngden bir hayavi cerip, öz kelleğminin bir zat etmeli olsun. Yine bir de var iki Haql iki din gürrünü varlı, yankı var hayağın üstünlüğü, hudaydan utanmağın Allah verdiğinin hizmetini de yetirdik. Allah Teala iman abruyduğun ayırmasın. Allah maksatlığını da yetirsin. İki dünyanız abat bolsun. Perişte yanak bolup, gününüp nurunu tegini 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 güýüz giýer, gijele uzak bolar, hawa salqyn bolar. Iki dünýäňiz abat bolsun janda, Qiyamatda çyra bolsun oturşyňyz. Resulullah gürrüňiniň <laughs> içinde oturşyňyz ýany, jennetde de Resulullah mübarek dodogundan eşitip gürrüňiniň içinde bolmak hem meňde nesip etsin ber alham utqul wa la uqaylin utullimde baxsy deylin watsanimde doga deylin emniyete doga deylin ittihada doga deylin mahabbete doga deylin utulling ruhumny saada deylin oqawe